Balkan vilayetinin Türkmenbaşy şäheriniň orta mekdeplerinde may aýynyň aýagynda geçirilýän soňky jaň dabaralarına görülýän taýýarlygyň çäginde uçurumlardan pul ýygnalyp başlandy. Adatlyk radiosynyň habarçysy bu çäräniň başlamagy bilen odalam kyn ykdysady şertlerde ýaşaýan Eliýuka maşgalalaryň hasken basışa sezewar bolýandygyny habar berýär. Mekdeplerde şol okuw tamamlayan okuwçylardan ýygnalýan pullaryň möçürini öwrenen habarçynyň maglumatyna görä, bu çärä üçin toplamaly serişdäniň belli bir kesitlenen çägi ýok. Şeýlelikde ýygnalýan pullaryň muktary 2000 manatdan 10.000 manada çenli üýtgeýär. Bu resmi kursda 570-2800 dollara we garabadaryň nyrhynda 110-550 dollara barabardyr. Ýygnalýan pullaryň muktary mekdeplerde dürli bolup dabaralaryň tutumuna görä üýtgeýär. Guruply adamlaryň çağalary okaýan mekdeplerde has köp muktarda pul ýygnalýar. Diýip Balkanly eneleriň biri anonimlik şertinde gurrun berdi. Ýönol bu serişdäniň diňe soňky jaň dabarasy üçin gurnalýan çäreleriň çykdajysyna we mektep müdirlerine hem de sınıf ýolbaşçylaryna alınjak sowatlara sarp edilýändigini hem belleýär. Okuwçylaryň ýörite geyim eşiklerini satyn almak üçin hem ýene 1000-2000 manat aralygynda serişde gerek bolýar diýip Balkanly ene sözüne goşdy. Yerli enatalaryň ençemesi bilen söhbetdeş bolan habarçymyz uçurum ýaşlardan pul ýygnamak çäresiniň başlanyp soňky jaň dabaralarynyň golaýlamagy bilen odalam ýeti ykdysady kynçylyklardan ejir çekýän Eliýuka maşgalalaryň şu günler hasta aladaly ýagdaýdadygyny habar berýär. Soňky jaň dabaralary üçin sarp edilýän serişdeler köp maşgalanyň büdjetine agyr darby urýar. Enatalaryň köpüsi öz çağalaryny müňlerçe manat bilen üpçün edip bilmeýär. Diýip Balkanly ene aýtdy. Ol munyň ýaşlaryň psihiki ýagdaýyna hem täsir ýetirýändigini we deňduşlarynyň ýanynda utanja galmak islemeýän ýaşlar bilen enatalaryň arasynda garaşylmadyk wakalaryň döremegine getirýändigini hem belleýär. Çağanyň öz enatasyna el galdyrmagy ýaly erwet noksanlyklar bolýar. Käbir gowşak çağalaryň öz janyna kassetmegi ýa-da muňa synanşmagy ýaly betbagçylyklar hem ýüze çykýar diýip Balkanly ene may aýynyň uçurum çağasy bolan enatalar üçin iň agyr aý hasaplanýandygyny hem sözüne goşdy. Adatlyk baýdalanlar barada Türkmenbaşy şäheriniň bilim bölümi bilen habarlaşyp goşmaça maglumat ýa kommentari almagy synanşdy. Ýöne redaksiýamyzyň 6-njy maýda telefon arkaly eden synanşyklary netije bermedi. Adatlyk Türkmenistanyň orta mekteplerinde soňky jaň dabaralary üçin ýygnalýan pullar, olar üçin edilýän çykdajylary çekip bilmeýän enatalaryň çağam deňduşlarynyň ýanynda kemsinmesin diýip bergi borja girişi. Kä halatda bolsa öz janyna kaseden ýaşlar hakynda ýyllar boýu habar berip gelýär. Geçen ýylyň maýynda özüni Bahar diýip adlandyran Lewaply Lukman Farab etrawynyň 1-nji we 24-nji mektepleriniň iki okuwçysynyň soňky jaň dabaralary üçin pul tapman öz janlaryna kassetmäge synanşandygyny habar berdi. Mundan başga da soňky jaň dabaralary üçin pul tapmaýan okuwçylaryň käte dürli jenaýetlere şolsanda ogurlygy ýüz urýandygy barada hem maglumatlar bar. Geçen ýyl soňky jaň dabarasyna bir aý galanda Farabda mektebi tamamlayan okuwçylaryň adyndan 11 sansynyň awtologlaryň tekerlerine goýun we sygyr ogurlap saklanandygy barada maglumat gowuşdy. Şonda adynyň efirde aýdylmazlygyny soran polisiýadaky çeşmämiz soraw edilen ýaşlaryň ählisiniň jenaýetçiligi soňky jaň dabarasyna pul tapmak üçin baş goşandygyny boyun alandygyny aýtdy. Türkmen häkimetleri bu hili habarlara hiç bir reaksiýa bildirmeýär. Türkmen medeniýeti bu problema göz yummagyny dowam etdirýär.